Güldügü asel siňer. Bir öňür bikeç sulu, bir öňür ene siňer. Bir öňür akku bolsa, biriň ak geme siňer. Uktasa tüşke giret, ay öndü ele siňer. Atajurt ertenine ak bakyt bere siňer. Nazygar jogazynday aýtdyrbay bile siňer. Ar birin bizler üçün güldügü asel siňer. Jürekge tun suýunun ürenün sebe siňer. Şaşkalan gılat bizdi, kuvuljup geldi siňer. Gökdögü gündöý bolup, güç berip güle süňer. Tün girse yıldızlarday jarkıldap jüre süňer. Ergitip esli odarat, erkelik gerbeziňer. Kıymılı iğnelikdey en nazik pende siňer. Jaratkan belek kılgan bağa jetgiz tügöý süňer. Erkekti bagındırgan kanyşyňa bir özüňer. Erkekti bagındırgan kanyşa bir özüňer.